Salam aleykum. Hormatly ildeşler, vatandaşlar, dostlar, doganlar. Ýagdaýlaryňyz ýakşymy? Men häzir ses ýazgymy iýerjek bolup otyn. Bu ses ýazgymda birazajyk Süleyman barada aýtjak bolýan. Süleymanyň enesine, atasyna, dost ýarlaryna, garyndaş kowmuna, türkmen halkyna başsaglygy dilejek. Başyňyz sag bolsun. Süleymana Allah'tan rahmet dilejek. Yatan yeri ýakty bolsun, mekanı cennet olsun. İnşallah. Şu taýda bu Süleymanyň aramızdan çykanyna sebäpçi bolanlardan sorajak bolýan. Siz 14 ýaşly bir Süleyman, 14 ýaşly bir ýigidiň bir ýumrugundan mı korkduňuz? Bir muştundan mı korkduňuz? Siz yekeje Süleymanyň yekeje muştundan korkup ortadan aýyrmana karar berdiňiz. Siz o çağanyň bagyndaky gonça gülüni soldurdyňyz. Ömrüniň baharyna girmeden bu dünýadan göçüp gitmesine sebäp bolduňyz. Nädip siziň wijdanyňyz kabul etdi bu zatlary? Nädip siziň eliňiz bardy? Siz nädip giýje başyňyzy ýastaga goýup ýatyp bilýäňiz? Siziň çağaňyz bejeriksiz bolsa, Süleymanyň garşysyna çykarmaň. Alyp gidin, o diktatoryň elini öpdirin. O wagty belkim birinji orny bererdiler. Özüňiz belli öpýäňiz onuň elini gidip, çağaňyz adam onuň elini öpdiren bolsaňyz, Süleymanam hayatda galardy, siziň çağaňyzam birinji ýer alardy. Beceriksiz çağalaryňyz bilen siziň wara, o dünýä bu dünýä görüňizde dik oturursyňyz. Siz biziň elimizden Süleymany aldyňyz. Siz biziň ýüregimizden alyp bilmersiňiz o Süleymany. Siz biziň elimizden yekeje Süleymany aldyňyz. Näçe bir Süleyman izinden gelip otyr, siziň habaryňyz barmy? Siz asyl şolardan korkun, bulardan gelýänlerden korkun. O Süleymanyň yumruklaryndan korkun. Gelýän Süleymanlaryň yumruklaryndan korkun. Siz korkun, Süleyman diýen ady duýan wagtyňyz korkun. Siziň eliňiz, aýagyňyz titresin. Gözüňiz kör bolsun, kulagyňyz ker bolsun. Süleyman adyny diňleýän wagtyňyz, eşden wagtyňyz. Süleymany biziň ýüregimizden alyp bilmediňiz. O biziň hemişe ýüregimizde ýaşar. Türkmen halkynyň gahramanydyr o. İlk yumruğu uran Süleymandyr o.